18 dekabrda Türkiýanyň Istanbul şäherindäki Altınbaş Universitetine baran Türkmenistanly studentlaryň ýüzlerçesi ýokary kujaýyna duýdansyz goýberilmedi. Studentleriň ençemesi universitetiň giýrelgesindäki wekilleriň özlerine ýokary kujaýyndan çykarlandygyny dil üstü bilen mälim edendigini aýdýar. Yüzlerçe studentin ykbalyna täsir edýän bu mesele barada universitetiň administrasiýasy tarapyndan resmi beýanat berilmeýär. Bu ýagdaý barada Türkmenistanyň Ankaradaky ilçihanasy we Istanbuldaky konsulhanasy hem dymyşlygyny saklaýar. Şaýatlardan gelip gowşan maglumatlara görä ýerden saat 8-de universitetiň Mahmud Beýde ýerleşýän binalar toplumuna baran Türkmenistanly studentler ýokary kujaýyny köpçülikleýin häsiýetde goýberilmedi. Studentler universitetiň rektory ýa-da administrasiýasy bilen duşup resmi düşündiriş almak istediler. Ýöne gynansak da hiç kim taşaryk çykmady we hiç kim düşündiriş bermedi. Dip ýagdaýlara şaýat bolan Türkmenistanly çeşmämiz gurrun berdi. Türkmenistanlılar tarapyndan sosial ulgamlarda şol sanda TikTok'da we Instagram'da paýlaşylan videolaryň ençemesinde ýüzlerçe türkmen studentiniň okuw binasynyň daşynda üýşüp durandygyny görse bolýar. Okuw we beýleki tölegleriň ählisini dolu tölendiklerini aýdýan studentler ilki bilen türkmen konsulhanasyna jaň edip kömek sorandyklaryny aýdýarlar. Käwr studentleriň jaňlaryna jogap beren konsulhana wekilleri meseleni çözmekden ýüze gurdular. Olar biz munyň üçin jogapkar dälip jogap berdiler. Käwr studentler bolsa öz jaňlaryna hiç kimiň jogap bermeýändigini aýdýarlar. Dip çeşmämiz aýtdy. Çeşmämiz studentleriň jandarmany, ýagny polisiýany hem çagyryp meseleni çözmäge, universitet resmiýlerinden jogap almaga synanşandygyny aýdýar. Ýöne polisiýa hem munyň administrativ meseledigini we bu barada hiç zat edip bilmejekdigini aýtdy. Studentler köpçülikleýin gyýgaryp rektoryň özleri bilen duşmagyna çagyrdylar. Ýöne ol binanyň daşyna çykmady. Studentler giýişlik saat 5-e çenli garaşdylar. Hiç kim bilen duşup bilmediler we hiç ýyly resmi jogap alyp bilmediler. Dip wakanyň şaýady bellidi. Adatlyk radiosu Altınbaş Universiteti bilen telefon arkaly habarlaşyp bu barada resmi tesbir almaga synanşdy. Ýöne redaksiýamyzyň makalanyň taýýarlanan pursadyna çenli, ýagny 19 dekabrda Türkiýanyň wagty bilen öýlen saat 3 çenli universitetiň resmi web sahypasynda görkezilen telefon belgilerine ýygyderli eden jaňlaryna hiç kim jogap bermedi. Türkmenistandaky maşgalalaryndan uzakda Türkiýede ýeke ýaşaýan we okuwdan çykarlan halatynda bu ýurtda resmi taýdan ýaşamak we okumak hukugyny ýitirmek bilen ýüzbeýiz bolýan ýüzlerçe türkmen studentine täsir edýän bu ýagdaý barada universitetiň resmi web sahypasynda hem haýsydyr bir beýanat çap edilmändir. Redaksiýamyz bu barada Türkmenistanyň Türkiýedäki ilçihanasy we konsulhanasy bilen telefon arkaly habarlaşyp tesbir almak boýunça ýygyderli eden synanşyklary hem oňy netije bermedi. Adatlyk daşary ýurtda ýerleşýän we Türkmenistanlylaryň meselelerini gozgap, olary ünsü çekýän Dayanç Adam Hukuklary platformasynyň wekili Diana Dadaşewa bilen söhbetdeş boldy. Türkmen studentlerinin bu ýagdaýlaryny ýakyndan ýydarlayan Dadaşewa, universitetiň administrasiýasy tarapyndan dilden berilen jogapda Türkmenistanly studentleriň okuwdan çykarylmagynyň sebäbi ýokary okuw jaýyna göz öňünde tutulandan ýa-da bolmalysyndan aşy köp studentiň alnandygy bilen baglanşyklydygynyň aýdylandygyny gurrun berdi. На данный момент имеется точная информация. Речь идет примерно о 1500 студентов. Häzirki wagtda bar bolan maglumatlara görä 1500 student barada gurrun edilýär we olaryň ählisi Türkmenistanyň raýaty. Olar ähli okuw töleglerini geçirip Türkiýede kanuny esasda ýaşaýarlar. Elýeterli maglumatlara görä beýleki ýurtlardan gelen studentlere bu ýagdaý täsir etmeýär. Bu bolsa deň hukukly we diskriminasiýasy çemelisme babatda çynnyky toraglary döredýär. Не затронуты, что вызывает серьезные вопросы с точки зрения равного и недискриминационного подхода. Dip Dadaşewa aýtdy. Ol universitet tarapyndan studentlere hiç ýyly resmi hat ýa-da düşündiriş berilmändigini, öňünden duýduruş hem edilmändigini belläp, häzirki wagtda meseleniň adatdan daşary ýagdaý bolmagynda galýandygyny we onuň çözülmeýändigini aýdýar.
Правозащитная платформа гражданского движения «Даянч» направила официальное письменное обращение администрации университета Алтынбаш. Adam hukukları platforması Dayanç Altınbaş Üniversitetinin administrasiýasyna, Türkmenistanyň Istanbuldaky konsulhanasyna, Türkiýanyň itaatly döwlet ombudsmeni Mehmet Akarja we adam hukuklaryny gorap çyksaýan guramalaryň ensemesine, şol sanda Amnesty International we Human Rights Watch guramalaryna resmi haty berdi. Häzirki wagt içinde bu ýüzlenmelere resmi jogap gelip gowuşmady. На сегодняшний день ни по одному из этих обращений официальный ответ получен не был. Dip Dadaşova aýtdy. Bu aralykda ol Türkmenistanly studentleriň kanuny çäklerde görüşmek dowam etdirýändigini, resmi namalary ýygnaýandygyny, bolýan wakalary ýazga alýandygyny, hukuk kömegini soraýandygyny we adam hukuklaryny goraýan guramalar we köpçülikleýin habar beriş terişdeleri bilen habarlaşýandygyny hem aýdýar. И главная цель – сохранить легальный статус, документы и право на продолжение образования. Olaryň itaati maksady kanuny statuslaryny, resmi namalaryny we okuwlaryny dowam etmek hukuklaryny taklap galmakdan ibaret. Dip ol resmiler tarapyndan açaçan jogaplaryň ýoklugynyň takminan 1500 ýaş studentin hukuklary we howpsuzlygy bilen baglanyşykly çynlyky alada döredýändigini hem notady. Серьезную обеспокоенность, поскольку речь идет о правах и безопасности 1500 молодых людей. Dünýäniň iň bir ýapyk we repressiw ýurtlarynyň biri hasaplanýan Türkmenistanyň häkimetleri öz raýatlarynyň daşary ýurtlarda ýüzbeýiz bolýan meseleleri barada açaçan gurrun gozamaýarlar. Bu barada resmi metbuat hem dymýar. Şeýlede Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky, şol sanda Türkiýedäki ilçhanalar we konsulhanalar hem türkmen raýatlarynyň meselelerini ünsden düşürmekde tanalýar. Türkiýede zähmet çekýän ýa-da okaýan türkmenistanlylar bu barada ýygy derli habar berýärler.